Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala seyyidil murselin ellezî utiye ilmel evvelin vel ahirin ve ala alihi ve sahbihi ve men tebeahum bi ihsan ila yevmiddin. Indi bildim zamananyň azanyn, Ýamanlar ýagşydan gaça başlady. Gaýta bet asyllar asyl zadadan Pesent etmän töre geçe başlady. Ryýa boldy köpüň okan namazy, Taňry hiç birinden bolmady razy, Pygamber ornunda oturan gazy para üçin elin aça başlady. Şalarda galmady hökmi edalat, Bir pul üçin mufti berer rowaýat, Bil bu işler nyşanasy kyýamat, Zalymlar bitoba geçe başlady. Işanlary her gapyda tapylar, Mollalaryna ýok mujafat ýapylar, Öwlüýä men diýip jögi sofular Gygyryp asmana böke başlady. Çykar biýabana gyzy-gelini, Ak ýüzüne ýapar gara tilini, Sofular pirinden tälim almady, Dünýä üçin dinden geçe başlady. Bir para sofular sofy men diýer, Soramaýyn zalymlar taamyn iýer, Bizini ýagşy kişi diýsinler diýer, Her işikde halka urup başlady. Magtymguly aýdar, Barha ýol tany, Bäş gün synamaga iberdi seni, Senden burun öten çal jallar kany, Her kim nobatynda öte başlady. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh jemian Eziz hurmatly jemaatlar musulman doganlam Hudaý tebarek we taala okaýan namazlaryňyzy eden taat ybadatlaryňyzy şu günki juma güni seýýidi eýýam günlerde etjek taat ybadatlaryňyzy Hudaý taala öz keremli dergasynda kabul we makbul eýlesin. Her bendäniň muşkilini Hudaý Taala aňsat etsin. Hemmämize towfik hedaýet bersin, tä haýatymyz ba, şundan istifade edip kyýamatymyzy gazanyp, o tak baramyzda husranyňdan azajyk kemeltmekligini Hudaý Taala towfik bersin. Näme husran diýenlerine sen pir-de bolsaň, öwlüýä-de bolsaň o taýda bir husran çekiljek. Näme otaý magam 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 şoňa görä agallan bizlerdäni Hudaý Taala şol azajyk husran eden bendelerinden aýlandyrsyn inşallah Taala şonda şu taýdan gazanyp bilýäk adamlar emme üstümizden şu wagt geçenden sonra hiç mümkin däldir biz hatda bir la ilahe illallah Muhammed Resulullah bize diýdirsinler şu ölüle-de arzuw etjekle Eý kaş Hudaý Tagala bizi bir dirlendirsin, biz bir Lä ilahe illallah ýa ikirjik rekat namazjyk okaýaýyn diýip bir arzuw ederler diýýär gardaşlar. Pes güman edeýliň. Şu mahal Hudaý Tagala bizini dirlendiripdir, ölüp dirlendiripdir. Ine lutf edipdir. Indi şoňa sadyk bolaýlyň. Gaýrat edeýliň. Mahsusan şular ýaly günlerde istifadany alaýlyň inşallah.